Şu gün Türkmenistan Prezidenti ýurdumudaky yarygly işlärini bele serkerde başlady. Goşun Generaly Qurban oğlu Berdi Muhammedow Döwlet howpsuzlyga eýerlingi ministri 122020-nji ýylyň ýanwar-fevral aýlarynda hary hukugy oru ýa-darlarynyň alpbaran işläriniň netijelerini selide mirjithun gün 13-ni Türkmen döwletiniň parahasylygyny hem hem howpsuzlygyny öçünetmek, hary döwletleriň maddä enjamlarynyň binýadynyň bilen baglanyşykly hormate Türkmen Tehandyol Topluq Geňeşini alardy. Şoň biz Türkmen Tehandyol Topluq Geňeşini bu nawoda häm ýezigini geçirýäň. Mejlis ýolunyň halwy we hukuk goragynyň aşylyny. Ekaýan anaplan mystarn, netijelerine fereder şeýleme, garaşdy dowrttymyz. Howpsuzlyga maýa goýduly. öpçün etmeye. Harvan hukuk koruyucu eda madde zamlı minyadını hem de olurum işini kemileştirmeye ve değiştirme işte, sonra olurum. Bir neşesini kevre bir iki sonra olur ağla masa atlaşır. Yurdumyň ýaraglı bilen serkerde başdy. Döwlet Töwrelik geçip, ilki bilen Goranmak ministri Günnogdyewa sedberdi. Goran Mekuni 2020-nji ýylyň ilkinji 2 aýyna ýararlyk üçin görnümler, alnyp balany işleri hem-de ýurdumyň gorunşu güýjüni berkidmek, her bir gullukçyň ýaşlyk durmuş we gulluk şertlerini gowulandyrmak, ýokary hünärli işgärler boýunça çäreler barada gatawat berdi. Ýurdumyň ýararlyk işlerini bilen serkerde başlaýy gatawat edip, oňyň bitaraplyk derejesine agrarly Türkmenistanyň para garchylyk döwlet, hoşniyetli oňşylyk giň halkara hyzmatdaşlyk gurullaryna Munuňy ýady üstünlikli durmuş geçirilýän gorun şeýeffetli harby doktrinada aýdyny beýany tapyp Döwlet Başlygyna harby gullukçy öwrün nadary, tägurtçyň taýarlygyny ýokarlanmalmagy möhüm göriplerä ngatar näket gitdi, görümlik ministrine birnäçe anyk täsirler berdi. Doňra baş bir koroor Attayev ýüylin kainna prokuratura edarlary tarapyndan alınıp bolan işleriň netijeleri hemde ýurtdymyň kanunçylyk nämeleriniň poğta berja edilmegine, gowy ýurtymyň amala aşyrmak boýunça görlän çäreler barada gatawat berdi. Şeýle hem döwlet daşary syýasatyň uly birin täsirçilikleriniň ýerine ýetirilşiw arada gatawat berildi. Hormatly prokuratura idaralarynyň işiniň esasy gurlarynyň biriniň durly pudoklarda prokuror seljermelerini amala aşyrmakdan awaratdygyny bellädi. Kanunyň bir kemtir berja edilmegini öpçün etmek, adamyň hemde raýatyň konstitusiýon hukuklaryny we adatlyklaryny gorumak maksady bilen biýdirimiň işgärleri öz üstüne ýüklenilen wezipeleri taýyk we halal ýerine getirmeler diýip milli liderimiz bellädi. Hemde baş prokurora birnäçe anyk görkezmeler berdi. Sonra İçeri İşler Ministeri Hocan Yadav, Şöylen Yanvar, Fevral aylarına geçirilen işler, hem de yol uluq hadiselerini yönünden duydurmak, yanın hulptuzluğunu hukuk duygun tertiyemini saklamak boyunca görülen anıq çeyreler varada adı berdi. verdi. Devlet daş tanımada hatavet dinlap, İçeri İşler Ministerilerinin idarelerinin yönünü duruyan vizipeleri, neticil çözmek maqtadı bilen, teyada usulları işin oranıştırmağın, yöndavarcı teknologiyy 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 hukuk düzgün bozulmalarının öňüne almak, ýol hereketiniň hukuklygyny öpçün etmek, hem de ýanyna garşy düzgünlik berja etmek boýunça çäreler geçirmek, içeri işler ministrliginiň ýetasy wezipelerini hatarna durýar diýip, ýurdumyň ýaraglyk güýçleriniň bilen terkede başlap berdi, hem de ministre birnäçe anyk tapşyrıklar berdi. Sonra yoqor qadiyatın başlığı Ussan Epiyatov milli qadiyat lomunu kəmiyyiləşdirmək, işarların künar dərəcəsini yoqorlanırmaq boyunca 2022-ci ilin kainına alınıp balan işlərin neticəri varada xatavat berdi. Ormut prezidenti mələ xatavat dinləb, qadiyat işinin qanunçılığın, adalatlıqın və hüquq düzgününün üpsin edilməgini, hüquq düzgün bozulmalarına getirən sevəbləri, hem də şərtləri aradan ayırmağa günüktürlərini belədi. Döwlet tarapynyň hukuk taýdan giňişleşdirmegi, ähli ulgamlary özünde jemleýän döwlet tarapyndan gowraklylygyny netijeli guraly hökümini, bäý edaranyň eýilen ornuny belläp, garaýlaryň hünärlerini ýokulandyrmak boýunça okuwlary ýylykly döremegi mümkindigine üns çekip, bu wagtda degişli tarşyklar berdi. Soňra Milli howpsuzlyk ministri A. Hoopsuzluk öpçün etmek, garaşsız kemişilik bir taraf ata vatanımızın kazananlarını ıgtıvarlı koramak boyunca yılın başından meri yerini getirilen işler hem de yurdumuzun yaraklı bilin birin serkarda başlarının ulul birin tavşıklarının yerine getirişi var adı hatavat verdi. Devlet daştarmada hatavat dinlap, bir dizimin işgarlarının zogap bundan meylakta iyilikdirli etsirmek için ehli güçlerini, bilimlerini, tecrübelerini kaygırmadılığa borçlanır Hormatly prezidentime we beýleki hukuk goraýjy idaralar bilen birlikde jemgyýetimizde awadançlygy we hukuk tertibini üçin etmek boýunça işleri munun meýlekde taramda alaýyk alp barmagyň möhümdigi bar ýa-da diýip ministre birnäçe anyk tapşyrıklar berdi. Soňra döwlet sergit gullugynyň başlygy Nuriyev, şu ýylyň ýanwar-fevral aýlaryna sergit gullugy tarapyndan alınıp baran işleriniň netijeleri atap atarmadan Uwrer we deňiz sergitlerini ygtybarly goramak boýunça durumça barada berdi. Yurdumadan gerekli güçlerin bilen serkerde başlayı qatabettin lep, qarıştın hemişelik bir tarap devletimiz tarapından qavul edilen harvi daktirinanın dine qoran şehadetine iyidigini, bunun varsa yurdumadan paragatçılık sayıcılıklı daşar siyadatına qıvap geliyenini belledi. Biz vatanımızın mukaddes sergetlerini dost oğanlığın serget deyip ilan edip, ekli devletler, ilkinci nabatta varsa onşu devletlerle oyun qatnaşıkları hem de neticili hizmatta şıksaqlayas yap, hormatlı prezidentimiz aytti. Gollong ýa-da ýa-da Türkmenistanyň çäk beýlekligini hem-de iqtisady beýekwitlerini goramakdyr. Yurdumyň garaýly güýçlerini bilen täkärde başlady. Şu güýçleri ýüze çykirmek maksady bilen, terhet goşunlarynyň işini kämilleşdirmegi hem-de tergetçileriň netijeli golluk etmegi, oňut diňe jalmagy, durmuş üçin hem mäşgälter döretmegi zerurdygyna üls çekip, bu wagtda birnäçe anyk görkämmeler berdi. Sonra Adalet Ministri Tağanov geçeni kaydı tiyadı kanunların tatsamaların üstünde işlemek koyunca geçirilen işler hem de rayetlerin cemgeçli kavur edişliklerin çayaklarını hareket ediyen kanunçuk hukuk namelerini düşündürmek kuyabatta alınıp balın çayarlar berdi. arada hatabat verdi. Ormatı Prezidenti mada hatabat dinlap yurdumadın kanunçuk bin yadini münnen meylakta Şonu bilen amarlykda döwlet taş hukuk ulgamyny ýöngde wargs tejribesini iýiş öwrenmegi zerurdigini belläp ministrä raýatlara da ýokary derejeli hukuk kömegini bermegi tapşyrdy. Soňra ýurdumyň ýaraqlı hyzçalaryň bilen serkerde barýdy. Mijliete gatnaşyjy öwrönüp şeýle diýdi. Halkly döwlet toplumy geňeşini. Agalar. Men dün Türkmenistan Milli Geňeşini halk adam. Agalary Vayma mejlisin deputatlar bilen geçirilen duşunda yudunun ähli puduklaryna değişli kanun sürgüi. Bunu da meýlakem kämilleşdirmek, oýam döwrüm talanyna laýyk getirmek maksady bilen kanunlara. Ýeru bolan ýetgötmeler hem goşmaşary, giýirni kwarda taýşyklary berdim. Şoňra da taganyp hüzemine bir kan sürt namalan tatlamalarının e, işen tayaranmanı e, işen gatnasın. Onlara değişlikte tekliflerini de deyip, e, hukuk nitize namalanı de beren.

Hormatly <laughs> prezidentim ada hatabat diglep, daşa iqtisadi işçiliginiň artýanlygyny hem de halkara ýük daşalşynyň möçürlüginiň köpelýänligini nazar alyp, ýurdumda <laughs> getirilýän haritalaryň has düýpli gözden geçirilmeginiň, onuň täsirlenden hil ölçeklerine dol kyrap gelmeginiň üpsin edilmeligini bellädi. Hormatly prezidentim ada Türkmenistanyň çäklerinden geçýän ýetsaşy ulag geçirgelerini mümkinçiliklerini geňeltmek maksady bilen gullugyň alp barýany işleriniň möhüm ugurlaryna

Gullung üstüne yüklenen gözipeleri üstünlükli yerine getirmek üçün dünyanın oğun tecrübesini hem de milli kanun son minyatlık görülgelerini utkoşturmak zeri vurdur deyip yurdumuzun bilen güçlerinin beden serkerde Hemde verildi. Hem de işleri durandırmakta yungda has işin peydalanmak bavatta deyişli tavşıklar verdi. <laughs> <laughs> Sonra yurdumuzun yararlı güçlerinin bilen serkerde başlı, devlet toplulık gengişinin ağlarlarını gözlenip, şu günler yurdumuzda, cimgeçlik fiyat şaharının, Türkmenistan'ın prezidentinin sayılı olanına tayyarlık işlerinin doğam ediyenini belirledi. Bir çare, hadir ki zaman Türkmen cimgeçini bundan meylakta demokrat yaraştırmak, onunla Türkmen halkına kadimden halk bir karar olma oranına ehmiyetli edimdir. devlet vedi pefne yaş taraşkarlarin Daraşgarlara kiyadir kereket yan kanun suga layaklıkta taylı uçur lindu uçyalar, hindi olari maqtad namunar lindu tanıştıryalar. Şu ilin 12. martinna senmi güne taylı uçur geçerler. Sol gün taylama kukuguna iyi olan her bir Turkmenistan li yaşayan yer boyunca tesverer, hindi Turkmenistan'ın prezidenti vedipetine in münatip daraşgar taylar. Mejlisin başyna Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlyk gullugynyň başlygy Meredew ýurdumyň konstitusiýasynda eks prezident barada ýürüti gady kanunlaryň bardygy şu nukta oýnadardan Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlyk gullugynyň başlygy hökümini konstitusiýanyň maddalary esasyna buýurdy alnyp barmaly işler barada berdi. Hormatly prezidentime de hasabat diňläp ýurdumyň konstitusiýasynda bu wagtda degişli işleri geçirmegi Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlyk gullugynyň ýol başlady, işleri degişli derejede ýerine getirmek üçin himme çäreleriň görüljekdigini aýtdy. Soňra ýurdumyň ýaraglyk güýçleriniň bilen ferkerde başlady, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, döwlet howpsuzlyk gengişiniň sekretary Amanowa söz berdi.

Yoğurdumadan karar quyşlaryň bilen täze ýerlerde başlady. Gataw etdim. Lap, oňun bi taraplygyň, paragatçylykdygyň, hoşniyetli oňşylygyň we işeň halkara hyzmatdaşlygyň döwlet hyzmatynyň esasy gurallar hökmünde kesgitlenendigini bellädi. Milli dermat harbi dödümderin öňünde duran gowy peýdeleriň üstünlikli çözülmegi üçin kärderleriň hünär derejesine gelipde ollaryň hukuk taýdan habarlygyna, häzirki zaman tehnologiýalaryna we tehnologiýalary erkin bilmek başarnyklaryna gündün-günü baglydygyny aýtdy. Emde wice-premiere Döwlet töplelik kengişiniň sekretaryna anyk täşkilatlar berdi. Toňry ýurdumyň ýaragly weçheriniň bilen serkerde başdy, şeýle diýdi. Hormatly Döwlet töplelik Turkmenistanin kiber khobzulunni impshun etmen 2022-2025-ci idur ushin duvlut maksatnamasini hem tatsiklami qaqinnaqi qarari gol shekxek. <laughs> Promete duvlut topluk gengashinin ala lari. Yani hem belle gecim yali milli gengashinin o yani, halk maqsadini ala lari Mejlisden deputatlar bilen geşirän duşumda ýurdumuzun kanunçyly mununy beýlekte kämilleşdirmek oýam. Döwrüm talaplaryna laýyk ýetirmek üçin kanunlary zerur bolan üýtgetmeler hem goşmaly, giýilmek barada täzelikleri berdim. Men o gorn şeýhet etdi. Harwi doktrinamynyň talaplaryna laýyklykda ýurdumyzy harwi ölgötmeleri devam etmez. Bu da kıyışlar <laughs> hasta kemleştirmek <laughs> barada netice gelelim. Şoň şeýnem. Bir taraf döwletimiň parahaşlyk tüýji ýa-da-tyň hem geçirmegi bu urda kanun şolu käminleşdirmegem dowam edip harwy borçluk we harwy

Cenayet Kodeksinin kadrlarını hem düğünlerini kemleştirmek koyunca hem işte devam ettirmek hem veru bulduktur ya. Kiber cenayetçılığa internet hem malumatları korumak ulumlarına hem cenayetçılığa karşı e, görüşmek bir işten hem ettiğin, üns vermeli. Olmakta dövot kapı genişini Bu o deyip haberi, durmuşa geçirmek için, Zeru o nählen işleri yerine yetirmegi, hem şo zanna bu urda kanun suruk namalary kämilleştirmek boýunça alyp barýan işlere işçe gatnaşyp degişem tekliplerini öwreme bildiklerini bermegi sen hem ähliňe de tawşyrýar. Onuň tutdyp hopuk ýene şan alalar. Biz garaşlı devletimiz bir taraflı hukuk yağdayına bir eğirip dünyanın yurtları ve halkları ile doğaçlıklı, hoş niyetli, konsusu katlaşıklarını alıp Sonra da bizim şey maksatları esaslanıp kavul eden harvi daktrinamız hem korunuş hayatını iyi eder. Bir korunuş hayatı Karı Daktiri doktrinamdan talaplarına layıklık da hukuk koruyucu eda düğümünü. Bundan da iyi İyi de giderli, kemilleştirelim. Yurdumuzun koruyucu hukukuyunu, hafifim, belki derim. Vatan korusun Onların hem masraları dağlarım. Yaşayacağım durmuş, kulluk var, iyi şey et derim. İyi de giderli, o, uli işlerim durmusu, geçirmeye devam eder. Devletimiz vatan boru sırları arada hemişe alada eder. Ormut te türkmen handa Uluğ Tovukliğin işin halalar. Sunumular türkmen handa Uluğ Tovukliğin işin davtakın bezisini geçirip gutoryar. <laughs> Men esasy. Sen her ýerde ber jan sala. Rowaşlyk. Mehwan halkyny azuda wadan we bagça durmuşdy. Yaşymy urun alyp baryan joga afkarly gurluklaryňyz. Uly synnukdary we maşgala wadan sylany ardy Ýurdymyzy Türkmenistan Prezidenti U.D.Petina daşlaşyklaryny saýlawçylar bilen duşuşyklary dowam media Daşlaşyrlary ýurdumyzyň her bir welaýatna baranlaryny wagtyşlary geçirmek üçin saýlaw kodeksine laýyklykda özlerni berlen degmüm könçülikleriň we hukuklaryndan peýdalanyp saýlawçylary bilen duşuşdyklardy. O köpçülikleýin habar beriş tertiplerine çıçdy diýerler. Munuň özi demokratik ýörelgeleriň döwrüniň aýdyň süýtnama sadary duşuşyklary jemgeççiligini, edaralaryň we kärhanalaryň wekilçilik toparlarynyň wekillerini hormat ýa şolan güýaşlan giňden gatnaşmanaga çe Marw golayat hykymlygyna Türkmenstan prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenstan demokratik paratyndan daşkar ministrler karanyndan başlygyny özünde Serdar Berdimuhammedow bilen saýlawçylaryň duýşu boldy. Iň ýokary döwlet weleri Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenstan demokratik paratyndan Marw golayat kamatyndan başlygy Türkmenstan Milli Geňeşiniň Mejlisiniň deputaty Gurbanow ýurdumyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenstan demokratik paratyndan Türkmenistanın hormatly ýolbaşçysy, Ülýa oğlu we Teýerdýe we ýa-da meteorologi, atawatanmy güllüdi we şu mekende halkara awreni poğtulanmak, halkymyň bagtýarlygymda awadan durmuşyny üpjün etmek boýunça mümkin bu dipelary düşürmekde jogap garşylykly başlangyçlar bilen hemde ýokaryk derejede çemeleşmek wiza premier Teýerdar Berdi Muhammedowing ýa-da haty ýa-da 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 ýa da Sonra Türkmenistan prezidenti Wedi Petena Dalaşkar, ministerler kabinetinin başlanan ormasary Serdar Berdi Muhammedov yığınanan nary saylularyň öňýanyna maksatnamasynyň ýetasy ugurlaryny tanıştırdy. in yuqori dövlet wezipetine dalaşka ýol ýurdumyň bundan meýilläkde ösdürilmegine öz garaýşyny beýan edip, ähli pudukları diversifikasiýa ýol bilen ösdürmegiň hasabyna milli iqtisadyýaty poýtalandyrmak, halkymyň durmuş ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak hem-de durmuş goraglygyny ýokurlandyrmak iler tutulýan ugurlar bolan döwlet syýasatyny dowam etdirjekdigini aýtdy. Nevit Qarpo dogy milli iqtisadiýetiň esasy podoklarynyň biri bolmak bilen, sewitleriň we ýurdumynyň durmuş iqtisadiýatdan ösüşünde möhüm orny şeýleri gördüm ýa-da iqtisadiýetini esasy ornadyn bir ýerine eýleýän elektro energetika toplumyna aýratyn ähmiýet berler. Bu wagtda geljek ýyllarda puda ösdürmäň konsepsiýasyny ýerine ýetirmek boýunça işler şartlanýarlar. Ilati iş ornları ile öpçün etmek meselesine hem ondan meylakta ulit verler. Şunun ulan bağlıqta sevitte durmuş ve önümçülük maksatlı deskalar gurlar. Tehze iş ornları dörödülür. Kiçik hem de orta telekeçlige kemi taraplayan gurlar verler. Yenil senaat ötürler. Dalaşgarın beyleşi yali tevi yu xova şertlerine layaklıqda, ulayta ova senaga toplumun ıstırmök, miwe ve gök bakçı önümlörnün, dnanın, pahtanın, pilanın, önümçilini yokolunurmök. Dovarların başlarının artırmakam, saylovların ünyanın maksatnamanın mükümgü dipelerinin hatarını

Dalaşkar saylaşçılarının sovallarına cevap vermek bilen, gelecekte Milli Gengisinin halk masraatının meclisinde hormatlar kadamının yürütü kararı bilen tasdiklanan bir karar devletin tezi iyamının kalkınşı, 2020 Mesani 2022-2050 yıllarda durmuş iktisat tadının milli maksatnamasının durmuşa geçirilmekine ayretin üstü verilecektiğini belledi. Ministrlaryň kabinetiniň başlygynyň ornuna masarı Serdar Berdi Muhammedow ýygnananlara gadyrlanma belli derejeler üçin hoşallygyny beýan edip, iň ýokary döwlet we deputatna faýlanylan ýagdaýyna, ähli bilimini we tejribesini ataw atamadan, mununyň ýagdaýynda, halkamyň döwlet jürikli digmetiniň we bağıntylar durmuşynyň döwletimiziň iqtisady güwwatynyň netijesi bolanmagynyň möhümi diýip gönükdirjekdi. Ana nardy Turkmenistan prezidenti Wedi Pedena dalaşgarlan geçirilen duşun dowamyna çıxış edenler şu ýylyň 11-nji fevralyna geçirilen halk maslahatynyň taryhy çözgütlerini gelip çykýan Wedi Pedelere uly gyrıklanma bellerdiler hem-de öňde boljak saýlawda dalaşgary uly üstünlikler Ahal vilayetinin Aqbogdu itiravnyn Enev Şegarnaki Medeniyet Öyünü Türkmenistanın prezidenti vazifesine Levap vilayetinin raiyetlerin teklifçi topar tarafından dalaşki yardıga köderlenen Levap vilayetinin mali iqtisadi ortak nare qolmekterinin direktori Perhat Begenjev saylawçylar bilen duşuşu boldy. Duşuşuga kärderçiler arkaly şıklanyn Tejen Şegar Birleşmesinin başlygy Qurban Merdiyev başdy. Soňra dalaşki ýaryň ulanynyň wekiline Türkmenawa 28-nji orta mekdebiniň direktori Yağmirow Sezerli. Ol ýygnananlar iň

Legenjev iň ýokary döwlet welipetine taýlanan ýagdaýyna bildirilen ýokary ynamy ödemek hemde ýurdumynyň awadançylygyny we halkymynyň rowaçlygyny üpjün etmäge gönükdirilen giň gerimli özgörtmeleri dowam etdirmek üçin ähli güýjini we bilimini gaýgarmajakdygyny ananardy. Şunda şu ýylyň 11-nji fevralyna Milli Gengeşin halk maslahatynyň taryhy mejlisinde kabul edilen Türkmenistan 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan milli maksatnamasy hereketler üçin gollanma bolar. Şunun bilen baglykda halk gojalyg toplumynyň podoklaryny diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek, sanlaşdyrmak hem-de öňde wajy tehnologiýalary ornaşdyrmak, hususy podoga köwüslendirmek, beýleşige ukyply eksport ugrylyk hem-de daşary ýurtlardan ýetirilen haritlaryň ornuny tutýan önümleriň önümçiligini artdyrmak arkaly ýurdumynyň äger tuly ykdysady kuwwatyny netijeli durmuşa geçirmek möhüm wezipelerini hatarna gorkadyrly. Soňra da laşgar ýygnananlaryň saýlawlaryň öňe ýanyna maqsatnamasynyň esasy ugrylyna kanagatlaştırmak boyunca meyin namaların yerine yetarlışı, milli medeniyetimizin we sunqotumuzun ötürlüşü, bayi milli miratımızı, sol sana, on ayrılmaz böyle olan miskur akalteki bedevlerini dünyada giyinden vaat etmek boyunca işlerin dovam ettirlışı var adakı sovarlığına cevap verdi. Ve tamamlamak bilen yığınanların hoşalığını beyan etdi. Hem de prezidenti Vedi Petina Saylan'ın yağdayına, ata vatanmadan avadansılığının ve mehlavan halkamadan bağıtiyarlığının bekvedine tutun

Onun kinci yarımına bir yerde Marag vilayetinden raiyatların teklifçi topar tarafından inyo qoru devlet vizipetina dalaşgarlı gokhidurlanan Turkmenistan'ın devlet energetska institutunan aytadan dikeldiliyen energianın seçmeleri ilmi önümçilik merkezinin direktri qaqiyyili sari filan sayiluvçuların duvuşu voli. Duvuşu gai aq boğda itirayonun onkinci orta mektevinin oku terivetçilik işler oyunca oran masari durdu ifaçib. Dalaşgarın inanlanın vikiline Turkmenistan'ın devlet energetska institutunan energetska pudu onun iqtisadiyy muallimi Agazanova söz berdi. Ol ýygnanyň nary tarihi we rahmet ýoly bilen tanıştyryp, oň rahmetse ýolyk dogruşçylyk jogapka ýaşlyk ýaly şahsy kehsetlerini kende ýaşlary terbiýelemekdäki baý tejribetini bellädi. Soňra duş gatnaşlaryň öňünde dalaşka çykyş edip, taýlawlaryň öň ýanyna näki maksatnamasynyň esasy ugrulyny beýan etdi. Halkymyň rowaşlygy bu maksatnamanyň iň möhüm ugrudyr. Hormatly prezident bilen başlanyp başlanan watanymyzy durmuş ukdysa taýdan ukuny üstürmäkinde senaga taýdan üsen döwlete öwürmäge halkymyzda ähli wagtda munasyp ýaşaýyş durmuş şertlerini döretmäge gönüpdirler. Özgürtmeler dowam etdirler. Şeýle de durmuş medeniýet, bilim, ilim hemde saglyk we goraş ulgamlaryny ýerigdäli kämilleşdirmek, köpçülikleriň beden terbiýe sagalyş gerekdigini we sporty gollamak, ýaş netlik we watan söýüşlük hemde milli gymmatlyklaryň ruhuna terbiýelmek, dalaşgaryň faglylaryň ünýanyny naqy maksatnamasynyň ilä tutulýan ugurlaryň hatarna belenilýär. Tarif yığınanların hədirkə dövrdə dövlətimizin həm də cəmiyyətimizin özüşünün mühüm uğurlarına şol O milli məqsədnaməsini bundan məyləkdə durmuşa gətirmək. Aydıq bolçuluğunu üçün etmək həm də şu məqsəd ilə dəsar yurdlardan gətirilən xəritələrin orun tutan önümləri öyrənmək boyunca kərxanaları qurmaq, dəsar siyasət, dəsar yurdlu xidmətçilərlə öyləri bəxvətli qatnışıqları gəngiltmək barədə xəbərlərinə cavab verdi. Dalaşkar Türkmenistanın prezidenti Vudi Petinə təyin olunan yağdayı nə üçin etmeň. Ýurdumyň ösüşiniň täde bilen sebäplerine tarap üstünlikli öňe gitmeň. Bir tarap watanymyň halkary awrayny, hassa ýokurlandyrmagyň berkbedine ähli güýjüni, tejribetini hemde ukyp başlanyny gönükdir jökdüni inanardy. Ing ýokary döwlet wezipetine dalaşgar tarif bilen geçilen duşuň dowamyna Turkmenistan 2020 kenji, kemenäliknji, kemenäliknji, lirda, durmuş iqtisadiýat taýdan ösdürmegi, milli maksatnamasynyň ýerine ýetirmegine aýratyn ähmiýet berliýädi, bellediler. Hemde öňde wajyp faýlawda, daşary ýurtlara ösdürmegi ýetirdiler. Türkmen başdaqy neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň medeni sport merkezine Aşgabat şäherinden raýatlaryň teklipçi topor tarapyndan iň ýokary döwlet wüdipetine dalaşgärlik hödürlenen Türkmen döwlet beden terbiýe sport institutynyň ilmi işleri boýunça prorektory, pedagogika ilmlerinin kandidaty Xydyr Nunaýew bilen saýlawçylygyň dowşy boldy. Dowşy Türkmen şäherinde medeniýet merkezini reýsiýor Nuruy Thongra dala shkeringlanan wakilna Turkmen duwlet beden teriw sport instudunon kafetara midiru idipetan walatlan yerin yater jathila Ol ýygnananlary Türkmenistanyň prezidenti Wizibetni dil işgärin zähmet ýoly bilen tanıştyryp, oň ýokary hünär we şahsy häsiýetlerini mugallimçilik işine ki baý tejribesini bellädi. Soňra dil işgär saýlawlaryň öň ýanyna maksatnamasynyň esasy ugrularyny beýan etdi. Maksatnamada hormatly prezidentimiz Gurbany Gulberdi Muhammedowiň başyna başlan atow tanymyň okul ösüşini hem hem halkymyzyň awadan durmuşynyň öpüşini edilmegine gönükdirilen döwlet siýasatynyň dowam etdirilmegine aýratyn ösberliýe. Şonda ýurdumyzyň aksa

жогап бермек менен эң жогору devlet wezipetine saylanan yagdayyny öň dogoylun möhüm wezipeleri çözmek üçin güýjini we bilimini gaýgyrmazlygyny hem hem atyp oturmadan gullap etmegini öň demokratik sötünlärini pogtalandyrmagynyň ýordamyň ösüşiň täze sepgitlerini ýetmegini bekwidini agdy bir halkymyz bilen bilelikde halal zekmi çekjekdigini ananlardy doşun dowamyny çykşedenleri buguny ýordamyza amalaşyrylan devlet sewitleni we pogtalandyrmak maksatnamalary atyp oturmadan

ýazyp edildi. Günüň ikinji bu ýerde Türkmenistanyň prezidenti Wizibetine Ahal welaýetiniň raýatlyk teklipçi toparlar tarapyndan dalaşgärlik hödürlenen Ahal welaýetiniň Bawdaýxan etrawynyň arasyçylyk we kesilen ýaýramana garşy görüşme gullugynyň başlygy Maqsat Murat Öwüzgelli bilen saýlawçylygyň duşy boldy. Türkmen wajdaky Newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň medeni sport merkeziniň bölüm müdiri Atekayev duşyga açyp dalaşgärin ýaşlar uramasynyň Ahal welaýet geňeşiniň başlygy Uraz verdi fe söz verdi. Ol yığınanları en yuqur devlet wezipetine zähmet ýoly bilen taşdyryp, ony görelleli hojalykçy özi işiniň ustady, jogap kärçilik we başlanyşlar bilen çykşa diýen ýol we şu hökmüni kesetlendirdi. öňüne çykşa bilen saýlawlaryň öň ýanyna maksatnamasynyň esasy ugurlary durup geçdi. Hem bugün hormatly prezidentimiziň ýol amala aşyrylan dünýäniň bir yerine öwürlen ünnelde. Şunun bu öňden görjülkli siýasaty dowam etdirmek ilkin jynowat taqwi diýip eder. Şunun bary baý çyg maly binýady netijeli ulanmak arkaly ýurdumyň ykdysady esasy podoklary bolan ýa energetika, senagat we gurluşyk toplumlarynyň owa hojalygynyň sowda ulgamynyň quwwatlyklaryny artdyrmak, telekeçilik başlanyşlaryny isjen gollamak, içerki hemem daşarqa baýdarlarda ul etlegiler ýa ýokur hilli artdyrmak möhüm şert Şeýlede ýurdumyzyň dünýä gozulyk gatnaşyklarynyň dögrüp ýap ulgamyna dowlet derejede goşulmak üçin zerur çäreler görülýär. Soňra öwredige Leif saýlawçylygyň sowallaryna jogap berip çykyşyna gyzyklanma bilenlikler üçin doşuk gatnaşyklary hoşallygyny beýan etdi. Dalaşgar iň ýokary döwlet wezipetine saýlanan halatyny, ähli güýjüni, tejribesini we okuyp başarynyny, meneli zirmiň başyny başlan gengermli demokratiýa hem hukuk dowam we geljekni ýerlerini bagtyar durmuşynyň atawatymyzyň munnyň weýlägim gullaby ismiňiň bäkirine kabul edilen türkmen sany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmäň milli maksatnamasyny hem beýleki maksatnamalary durmuş geçirmäge gönükdirjekdigini inandyrdy. Bu ýerde çykşy edenler ýurdumyň konstitusiýasyna laýyklykda döwletimiziň we jemgyýetimiziň iň ýokary gymmatly hökmüne aglan edilen her bir raýatyň bagtyar durmuşyny öpçün etmek, atawatymyzyň gullaby ýetişini öpçün etmek gyrawdyr diýip belledilär. kimim öngde boljuk saylawda dalaşgary üstünlük ardı wettiler. Paýtatymyzda köpörli işe merkezli garaw mehmanhanasyna Türkmenistana saylawlary we salasalyşlar geçirmek işlerini gatnaşýan döwlet edaralarynyň wekilleri okuw Ol saýlawlara taýyarlyk görmekde we ony geçirmekde milli hunarmerleriň tejribesini käýemleşdirmäge başlanyp, Birleşen Milletler Guramasyň Türkmenistana haýky hemişlik utgaşdyryjy synyny we Birleşen Milletler Guramasyň ösüş maksatnamasyny Türkmenistana haýky hemişlik ökeriniň yardım bermegini Birleşen Milletler Romasının Türkmenistan'a hemişilik utkoşturucusu Dimitri Shlipashenko, hem de Birleşen Milletler Romasının ötüş maksat namazının Türkmenistan'a hemişilik vekili Narene Saakyan, duşu agatnaşıları yüdülünü piyadırkı vatta geçirilen mühüm cemgeçilik siyasi çeyrenin. Türkmenistan'ın prezidenti Veli Pesine sayılı jemgeti mundan mevlakte demokratiyleştirmek daki, hem de herivra rayatın yurdun Şunun bilen bağlılıkda Birleşme Millet Rumosun aşawatdaky düzün birlikleriň ýol başlary, şeýle çäreniň gurulmagyna hem hem mümkinçiliklerini döredilende we ýardam berilende üçin bildirdiler. dowamyna 2-nji martda Türkmenistanyň Birleşme Millet Rumosun azalygyna kabul edilen gününe 30 ýyl dolýanlygyna üns bu şahanly hynanyň uly ähmiýetlidigini atarly. Şunun bilen bağlılıkda watanymyz Türkmenistanyň dünýäniň iri awraýly gurulmagy hemde onuň ýöretilýän düzümleriniň işiň netijeli gatnaşyklar alyp barýanyny bellenip geçildi. Chairani ndo anna taylular qurumak, ue bu chairani ngechirilmegni ndavarzi inovasyon teknologularin ulolun shugoyncha halkara tijiriyevati bilen tanishtarili. Ekinci Mart'ta saylo Kodaksına layıklıqda Türkmasanın prezidentine saylama qoyunca mökletinin ön ses bermek başladı. Saylo Kodaksına layıklıqda mökletinin ön ses vermek ilkinci novatta kevri sebeplere gore 10. Mart'ta öz saylo uçastığına gelip bilmecek rayetler üçünün gözünü tutulup dörü. Ses vermek sağın sekizden 18'e çelini mümkün olur. Saylau mevzunun başı varada aytmaklarına uçastak saylo toporlarının qızganlığını işini bellemek gerek. Bu toporlarda zähmetkeşleriň, siýasy partiýalaryň we jemgeçilik gurumlarynyň has munasyp wekilleri girdi. Türkmenistan'da saylavlar ve sarışlar geçirmek boyunca merkez toporda haber verişleri hali, saylav mühtümünün hemme de tapkırları milli kanunçuluğu hem de umum kavul edilen halkara kadrlarının layıklıkta öz vaktini kurulli. 2577 saylav uçağı saklarının ehlisi işlemeye doğruluğunu tayyar. Daşary urtarda Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalarynyň ýanyna gurulan 41 san saýlaw uçastygy hem öz saýlawçylaryna garaşýar. Kiýer kwota saýlawlaryň geçirilmesine täsir etmek ýurdumyň synçylarynyň başga-da garaşy döwletleriniň arkalaşygyndan daşary urtly synçylar hem amala aşyryar. Olar Aşava şäherin bir näçe saýlaw uçaşdaklaryna baryp gördiler. Hemde bu ýerde saýlaw toporlarynyň iýişi, uçaşdaklaryň tehnik taýdan enjamlaşdyrylyşy, toporlaryň usuliýet we düşündürüş berýän edebiýatlar bilen üpünidilýi, taýlawçylaryň sanawy alynyp barlayan iýişleri bilen Hemde möhletinden öň hesermegi başyna sinetdiler. Olaryň hemmesine paýtatymyň we ýurdumyň welaýetleriniň saýlaw uçaşdaklaryna, saýlawlaryň öň ýanyna şeýle hem saýlaw gününe baryp görmäge mümkinçilik berilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawy köpçülikden habar beriş terişleriniň üntü merkezini, her howatda her dalaşyk ýerin terjime haly we maksatnamalaryň çykyşlary çap edilýär. Şeýle hem olaryň saýlawlaryň öň ýanyna haýy maksatnamalar bilen gorolýan döwüşçilärin çäklerini ýa-da saýlaw uçaşaklaryna tanış bolýar. Ýurdumyň teleýaýylmalaryna iň ýokary döwlet wezipetine dalaşyk ýerlere deň ýaýylym wagty berilýär. Şeýlelikde 2-nji martda baýdalgalan Türkmenistanyň prezidentini saýlamak goýşy möhletinden öň ses bermek tapgary, bu möhüm jemgeçilik siýasy çäreýän ýerlerde geçirmäge taýýardygyny täsdikler. Bu wagtda Türkmenistanyň täze tapgyryna ýurdumyň ösüşiň demokratik ýolyny, türkmen halkynyň awadanlygynyň we bagtiýarlygynyň maksatlaryna agrarlygynyň täze subutnamasy hökmünde girer. Çarşen ve Güney Türkmenistan'ın ve Amerika'nın birleşen ştahatlarının arasında her yıl geçirilen siyasi genişmeler iki yurdun uğurduş ministerliklerinin kemin puuduk idarelerin vekillerinin katnışmanına san uluğu markalı öz işini devam etti. Duşukta bellen siyali Amerika'nın birleşen ştahatları Türkmenistan'ın derivayi sevda iqtisadi bir olup duruyor. Ir Amerikan kompaniyalary türkmen bazarlaryna ulug, ýanyş energetika toplumy, farmasewtika hemde beýleki möhüm ulgamlarda öňden meýil netijeli işleýärler. Şeýlede energetika ulug ulgamlaryna ýeri göwrümli milli hemde halkara infrastruktura taýdanlaryny durmuşa geçirmegine Türkmenistanyň sahadetiniň diversifikasiýasynyň nazarda tutulmagy bilen ýa-da mümkinçiliklerini has giň çäklerde ulanyp bilinjek diýen Turkmenistan almesasly we innovasion önümçülüklerini ösüşine Amerikan maýy goýunlarynyň we tehnologiýalarynyň şekilme wagtynda da ähmiýetli mümkinçilikler bardyr. Taraplar ekologiýa ulgamyna da aýratyn üns berdiler. Bu orda netijeli iki taraply we köp taraply gatnaşyklaryň ösdürilmeginiň der wagtlygyny talap edip, wekilletleriň ýol başlary möhüm meseleleriň ençe mesele boýunça çemeleşmeleriň umumyny görkeden iki taraply giňeşmeleriň nowata qytapgynyň jemlerini ýokary baha berdiler.

Türkmenistan feodal toplumynyň işgärlarynyň gatnaşmaklaryna hormatlar kadamynyň awadançylarynyň röwşen kadalary atly täze kitabymy tanystyrýar durat bolýar. Bellen şali hormatlı prezidentimizden avadançlığın rövşan kadamları atlı tədəsəri il yurt avadançlığı ümum adamı qatnaşıqlar doğrusunda gençlən sıqodaça. Tədən şər Türkmenistanın da şərəf siyasi uğurna dünya dərəcəsini alıb gələn başlanğıçlarının məzmununa yurdumun xalqara arenasına eyliyan ornuna öngdə qoyan məqsədlərinə və vəzifələrinə xas yardım Täze kitap gahrman arkadamyň 2021-nji ýylyň dowamyna, 2022-nji ýylyň başyna ýurdumyň durmuşyny hakynda halkara derejedäki möhüm wakalar, taryhy senelär manatiwetli sözler söldürni, daşary ýurtlaryň habar berişleri işleriniň wekilleriniň sowalyna jogaplany we beýleki çykyşlary özüne jemleýär. Olarda hormatlar qadamdan durlu uğurları var adaxi qarayışları öz beyanı tapiyar. bütün dünya ertmetli meseleler köp taraplayın düyüpli selcerlip adamdadın rövşen gelcerine xırmat etcek parasatli pikirlar ümusurliya. Davarat nazarların beyleşleri yali avadansilik adamdadın xormatlap geliyen in beyg yorulgularının biyirdir. Çünki avadansilik gullab etsin isin isasi şartlarının avadan durmuşun bir karar bulmak uğruna çıkış edeyen vatan adam durnuklu üstüşün ıgtıvarlı yoğuna düştü. Yurduma sýahat etmäge gatnaşyklarda öňin beý taraflar hukuk ýagdaýyndan gelip çykgan wilipelere esasanam oglan, söwete durmuşly ösüşi, hoşniyetli oňşylygy hemde parahaçylyk we portolunurmağa aýratyn ähmet berýä. Parahaçylyk hemde ösüş maksatlaryna gönükdirilen täslimçilärin durmuşaga girilmegi ýygyrdyr gatnaşyklarda öňin teklipler öňe surýar. Tanşyşlar dawraty şou howuna çykyşlaryny gutlady. Dawratnyzlar hormatlar kadamy güýlenme gaýl etdiler. Häýetimizde hormatly Prezidentimanyň başlygy we onuň şu baýtyarlyk bahrynyň şekilleniş synagynyň netijeleri halkara maslahatnamasy sergäseniň ikinji güni wakalary baý bolýar we meýil halkara düzüniň arkyna Bağtiyarlıq baxarının şəkilləndiriş sonu otunnaqi vasbəy atlay xalqara formun çəyəklərinə Türk Məsənin Dövlət Şəpərçilik Akademiyasına geçirilən masləxət şəkilləndiriş sonu insan pərvür qatnaşıqlarının vasbə deyilib atlandırılı. Xoş niyətli qatnaşıqları öztürmək xormatlı prezidentimizin deyişli uğurdu durmuşa içiriyyən özgördmələrinin ifasını düzgə. Şunna şəkilləndiriş sonu otunna mühküm ornun deyişlədiyini ınamla aitmaq olur. Formun çəyəklərinə şəkilləndiriş sonu otu muzeyinə geçirilən Tangri sunotunun muzey qimmatliklarına qorunu qi deyilib atlanarli, milletin ruhu aqla qimmatliklarına saqlamaqda, saadın durmuş yürülüklerine vaqt etmekte, yordamının gelcək olan yaş nesilleri, vatan sözcülük ruhuna terveylemekte, və sağlaşıklı ötüşün öpüşün etmekte, muzey qimmatliklarına mühküm orun deyişlədər, formun çayaklarına yordamudun, dövlet medeniyet merkezinin dövlet muzeyine geçirilin, maslaqat, Turkmasanın şəkilin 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 Hedirki zaman Türkmen xalilerini heykel tarışlıq ve kuydugarçilik sun otunu zinanın keşini zanlandırmak, milli ehengleri dörütmük, Hedirki zaman çeper eserlerini dörütmük uğurluru varada qa çıqışlar ayratin ehmetli vorlu, bölümçölar boyunçu edilen çıqışları cemlemek, işçen hiyasiyyete beslenni. Xalqara maslatina qatnaşlara diplomlun qoğuşurlmogu deyishli uğurda işleyenleri tezi üstünlükleri rohlandurdu. Yukuri bilim ve hünayar derecesinin 10 in başlanışları ön ön dünya garaşın hedirki döwrüň dinanlaryň häsiýetli aýratynlyklary bolup durýanyny belenelli. Bagtyarlyk bahyrynyň şekillenýiş tutunyna gowat ba adly halkara maslahatyna gatnaşlar, hormatly prezidentimiz da ýüzlerme kabul etdiler. Onu milli mirasymyz wagt etmekde, ösdürmekde netijeli işleň alyp bariljakdygy beýan edildi. Forumyň çäklerine dowam edýän sergi degişli ugurda amalaşdyrylýan işleň ähmetlidigini äşgär edýä. Suratkeşler öz işlerini ajaýyp halyň nagyşlaryny, dinanlaryň zehinini dörän

dörücü zenalleri milli ruh ahlakı mıtlıklarını gorucuları olun zekme söyür gelin iller ulun duygu dünyası kup hatırlığın devamını sunut ussaatlarını tezi dörücülük özlüklerini ruhlandırıptır yurdumuzda acayip bakar bayrami halkari zenalleri unu yakşi desturlara layıklıktı geçirliye ve dögülötümüzün zenalleri olun üns aladasının aydın nışanı olup türüye. Şu gün deýermediň ähli künjöklerini mektep okuwçylaryny halqara deňanlar güni münasibeti bilen hormatly Prezidentimiziň adyndan pul sowgatlaryny goşulýş daýralary bolly, şahatlyk şouhuny beýlenen daýralar sowgat alanan okuwçy gýilän watany, hormatly Prezidentimiziň öwredileri barada galadalaryny çekip şahatlyk özboluşly beýannämewürli bu çäreleri ýordumuzun ähli künjöklerini giň germe eýe Bayramçylyk şäherleriniň ýokary uruhy bilenlige beslenme we watanymyza bagtyar durmuşyň hökm sürýändigini görkezdi. Hormat prezidentimiziň ýerinsiz alada etmegi bilen ýurdumyzda ýaşaýyşda möhüm ähmiýeti ýa-da ýaş yaş netli wagtda iler tutulýan ogurlar amala aşyrmakda we olaryň sagalaşykly ösüşi üçin derur şertler döredildi. Türkmenistan Birleşik Milletler Rombasyň çağanyň hukuklary barada konwensiýany tasdiklap, tutuş dünýä derejesini öz ýaş raýatlarynyň ýaşaýyşynyň ýokary hili bolmagyny üçin etmek bilen bagly meselelere ören jogap berli çimileşýänini görkezdi. Ýetilen bilen tepkitler bayramçylyk şäherleriniň içinden er şara solup geçdi. Baxtiyar durmuş üçin hormatly prezidentimize aýdylan alqyşlar hoşallygyň senasyny ýurdy. Mel Moşyali bir karar döwletiniň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne ýurdumyzyň gülläp ösmegine we özgertmeler amala aşyrmakda denarlarymyzyň bitirýän uly hyzmatlaryny watanymyza we paly sagdyn we ruhy bilen netiller terbiýäp ýetirýänliklerini nazar alyp, şeýle hem atawawlarymyzyň mehriban enelerimize we ýedil uýolarymyza hormat goýmakda asly däplerini dowam etdirmek bilen hemde halkara denarlar günü münasibetli hormatly prezidentimiz çekdi. Şunun men bağlılıkta eçiliginin görünüşüne qaramazdan ähli kärhanalarda, edaralarda we guramalarda işleyen ayalgy ýyllara, pensiýa we döwlet kömek puluna alýan ayalgy ýyllara aýrylmak şertli bilen aspiranturada, doktoranturada we kliniki ardynaturada okuyan ayalgy ýyllara Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky döwlet gullu akademiýasynyň 2 okuw ýylynyň ady bolmadyk möhletli okuwlarynyň diňleýiji talip gelin orta mekdeplerde okayan we mekdebe çelleç çağılar edaralaryna telewirlenýän ýyllara prezidentiniň адindan halkara zinalar gunum nasibetli, 60 manat mötsverda pulsovotlarini her yil halkara zinalar gununun öngsi yurasina davarali yagdayda qoysurmak belenili. Mungiluklarin duvamina zinalar dunyada öylerin belend roxu, ahlak, hiasetleri, vatana olan soyguti, zahmet soyorlogi, roxu lentli ulen, mashgala avadansilani hemde mashgala ozani wupaallik bilen goor ozilar, elisilerin azayib ustadlar hukmina shukru Milli liderimizin yol başlarına durmuşa geçirilen üstünlüklü siyasat neticesinde yurdumuzda adamların bahtiyar ve avadan durmuşa için hem meşertler dördüllü. Eneler hemde ululara hormat koymağın binyadi, maşgalanın bilent avrayının saqlanmana ayretin ehmet berliyar. Hedir düplü özgürtmeler dörünü bu dəyip münasib ey iyi olli. Okuçı gıyılara pulta votlarının qoşurulmayı ehmetli çiyerilerin birini Ol ayal gıyılara eğirt uli dövlet derecesini uli üns verliyyanin suutnamasini uli Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýetlerini we paýtatymyz aşgy we şäkerini şuň 2-nji martda 20 3-nji martda saat 20-çe bolan hawa barada Türkmenistanyň Gomal mutulugynyň berýän bilen

Mar vilayatyny ýetgäp durýan bu ordan teýle sekundda 10 metr etýän şimal uter. Hawa gyjatyna 6-11 gradus gündizine 20-25 gradus maýly bolar. Leva pulaytyny ýetgäp durýan bu suw hawa ulk nortuny ordan teýle sekundda 9-14 metr etýän şimal uter. Hawa gyjatyna 4-9 gradus gündizine 18-23 gradus mayl bolar. Daşu vilayetine ýetgä türen bulutly howa bolup, bu wagtda onuň ordan teleýse günde 9-14 metr etýän şimal Howa gejetine 3-8 gradus günüdine 16-20 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ýetgä türen bulutly howa bolup, bu wagtda onuň teleýse günde 11-13 metr etýän şimal Howa gejetine 8-10 gradus günüdine 20-23 gradus maýly Lyurdumuz oyuncu Mart ayının ötüşüne magnet hadisesinin qoğuşuq təsirli bulmuna qarışılıya. Edeid vatanaşlar yaz pasınna günün davamına xovanın derecesinin ütkəp duruyanlığını nazar alıp, Hasılan ayrı tinıklarına layıklıkta giyinmegi. Şeylede Hedir Kuvatı, Kuvada tozun bölücüklerinin xadidin 5 kuturum artmagi. O Kuvanın akımın üytkümün bülün bağlanışıklı. Kuva şartlarının adım bedene getirip bilecek, onaysa tesirlerinin ünün almaq maqsadı ilan ağız burun örtuğunu ulan mokluğuy maslağı hopsuz bolan iki metr arachag berjayp mek ellere arasa saklamak zordur mehriman eleşler bolary ber berjay seni digelin islenip paslanyny öz saglygyz gorap bilersiniz Mehriman adamlar şunlan watan xabarlar gepeşimiz jemeyes berqarar döwletin täze yamynyň galqynşy döwründe ata watan Türkmenistan ähliwatlarda ötüşleri beslenýe ähli ötüşliň özüniňde bolsa halkyň bar döwlet adam üçündür. Hoş vaatınız.